بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام على أفضل من طاب منه النجار وسما به الفخار واستنارت بنور جبينه الأقمار، وتضاءلت عند جود يمينه الغمائم والبحار، سيدنا ونبينا محمد الذي بباهر آياته أضاءت الأنجات والأغوار، وبمعجزات آياته نطق الكتاب وتواترت الأخبار، وعلى آله وأصحابه الذين هاجروا لنصرته ونصروه في هجرته. اللهم اجعلنا من المتبعين لشريعته، المتصفين بمحبته، المهتدين بهديه وسيرته، وتوفنا على سنته، واحشرنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين في زمرته. Mehraban Huday Tebareke ve Teala hemmemizin ediyen taat ve ibadetlerimizi ahiretimiz avat bolsun deyip çekken zahmetleriniz, ediyen hayır dualarınız, tehammül ediyen kıyınçılıklarınız ve başka da näme hayrat ve ihsanat edilýän bolsa Allah Taala lütfu ve keremi bile kabul edip belki hemmemizin iki dünyası avat bolsun inşallah. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek sözünü eşitjekdik gelipdirsiniz. Daş yerlerden, yakın yerlerden gelipdirsiniz. Uluhan adamlar, yaş oğullar, yaş kişiler, yaşullar, tansirler, her kaşırdan, her seniften, her işten, her mantagadan gelipdirsiniz Huday Taala. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın gurruna hürmet etişinize, şu Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın o yolukda, dirlikte, cennet-i cavidanına beyik insanlar bilen hoş yaşamak hemmemize nesip etsin inşallah. Hazreti Mahdumul İşan eydiyen, gafil adam qamasynda yatıp sen, öttü ömrün uşak duşak kär bile, dünya mardır, yassanıp sen, yatıp sen, din calar mı bile yatan mar bile. Ey Müslümanlar, lehze be lehze, saniye be saniye umurlamız qarın suw erişi ýalyk geçip barýar. Ýaş oglanlar görseň eýem ýigit bolupdyr. Ondan soňra olalypdyr, sakkalyna ak düşüpdir. Soňra miýansal bolýar, soňra da görseň garna adamyň biri bolupdyr. Eger Hudaý Taala ömür berse, yok, ömür az ýazylan bolsa azyk ýaşapdyr. Bir geň zada içjek bolýan evvel ejelesede musulmanlar, şu mahal dünýäň bir kanuny näme? Dünýäň kanuny şu käsäni neçe kän alınsa, şu käsäni neçe kän alınsa şun kıymeti galýa. Keşeşi we bazarda diýip erdeşi galýa, näme kän adamlar şoňa tagaza etýär, derhast edýär. Hujum getirýär, şo kıymet galýa. Emma şunu almasala, bazarda esen keşeşi yok bolsa tükenlen ambarına yatandır. Birden çık berip alqaysan bolýar, tükeniňe ýeti bilen aran gawda bolsa muhtar qaysan bolýar. Dünýäň kanuny şo bir zada kän hujum getirseler, kıymeti galýa, innemesen gaçýa. Emma din berek sirey musulmanlar. Şu kanuny esasidir şu. Madde-i dinidir şu. Dini neçe kän izine düşülse, dinin erdeşi şu önkü erdeşliğine, teberrüklüğüne durar, ona gurrun yok. Yöne din tutyan deyip edafa sana bir payı yok. Bir monhaseren özünden çirim koyulan bir payı yok. Ama din bir innelmeyen zaman, dinin bir hecrana koyup Kur'an-ı Kerim'den daşalan zamanla,
Dinden bir daşalan zaman namazı ehemmiyet verilmeye, mesal için halal lokmaken ehemmiyet verilmeye, puşaşaken ehemmiyet verilmeyen zamanla takriben din bir ösek bolup bedel İslamu gariben ve seyaudu kema beda. Din garibe bolup başlayacak. Garibelin gurrun işti geliye. Din bir ösek bolup bir yeke bolup başlayacak. Kıyamet golaylanna da ve seyaudu kema beda. Erti namazda milyoni cemiyet bilen okulayan mescitler, tarihi yer bir turisti yer bolşaýarlar. Dinle kıyamet golaylanna insanlar efberjek dipdir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Din tutan adam, hecabını ait eden adam, halal yiyen adam, doğru geden adam bir belli olacak. Milletin arasında bir saylanık kalacak. Ýöne şunu bilin, din dünya bilen fark ediyendir. Din efberlen zamanına bir nefer namaz okuysa, belki wagtda ulu milletin namaz okuyup beren wagtynyň jazasy gatygandyr. Näme diýjek bolan? Diýjek bolan zadım, agalliyet milletin içinde 8 milyardyň 6 milyardy kafir insanlaryň 2 milyard musulmanyň garyp ittifak köpsi yarından kärrek aqidasyny gurrunma. Bar 2 milyardyň hemmesiniň aqidasy salam bolany bilen erti namazda insanlaryň çenmerde hellaşdygy belli ki eline gelýär. İnsanlaryň näzireligi Hudaý bilen arasy, din bilen arasy, din etberilipdirmi, etberilmändir. Bir zat paylansa, mof paylansa şoň halalmy ýa haramdy ony mette nazar alynýar, alynmýar. Puşaşa jame, zenanalar, erki adamlar, izdivaçlar, ýaşaňa meňde zindigilere girip çyksaň belli zat. Din tutulýarmy, tutulmaýarlygy. Şu zamanda halal ýen adam, şu zamanda namaz bilen gezýän adam, gatay musulman dogalar Hudaý Taalaň ýany jazasy nisbet be geçen zamanyky 50 ýyl onça namaz hemmek şokuýa. Arasaçylyk paktaman hemmek işte var, dogurluk hemmek işte var. Çün jamiň öz dogur. Amma jamiä fasat bolan zamanda gelip dogur gezmek gaty Hudaý Taalaň ýany izzet we ihtiram we derejesi wadyr ey musulman dogalar. Ondan için Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Men ahya sunneti inde fesadi ummeti felehu ecrun 100 şehid. Sahabalardan şehit bolan, evveli İslamda dinin kökün bağlap, dini eken adamdan şehit boluşy ýalakdan kıyamet golaylarny ýene de din garibe boljak. Şonda Peýgamberiň ýoluny tutjak bolýan insanlara 100 şehidiň sogaby bar diýen şoý musulmanlar. Bahaly namazlaryňyz bardyr, sogaplaryňyz bardyr, Hudaý Taala inşallah kabul eder. Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselamyň mübarek hicreti, ýurdun epbermen gurruny, aýry ýurtlar kynçylyk çekmen gurruny, tarih bejerjek bolýar. Tarihi keşimat aqtarıpdys, şemsi we gameri diýip şu tarih başlanan gurrunlar ey musulmanlar. Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam Hazreti Ali'ni beslerinde yatırıp kafirlara kum sepip çykyp gidenden soňra ertesi gün ta hawa qızyança takriben şu mada hesap etsen 9-10 eden bir yerde bukunup durdu diye Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam kafirlaryň şeriýet merýaly. Mahul hawa qızzy günörtä golaylarna Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam mübarek doğuny, mübarek kellesini örtüp özü de bir beýleki wagtlarda dolanmayan, giymeyen doğuny defesine mübarek kellesini örtüp adamlar tanymar ýalak bir ýoluny görýär ýöne şeýdip Hazreti Ebu Bekir Siddiq radıyallahu ta'ala anh'ın öýüne gaşyn uğradı diye. Şonda berrekden gelýär Hazreti Ebu Bekir Siddiq'ın hanawady içerisinden bir aýdýa. Ey däde, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam kellesini örtüp bir don bilen gelýär diýip. Şonda Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın gelişini görüp Hazreti Ebu Bekir Siddiq diýdi diye, Peygamber bu wagtda gelmeýärdi diýdi diye. Dostundan habary var. Gijararak gelýän wagty bolýar, irrak gelýän wagty bolýar. Emma şu wagt guşlukdan geçip öýle namazynyňça mübarek kellesini örtüp gelýär. Bir olokon işten çyryp gelýär şu mahal. Bu mahal gelmeýärdi awally diýdi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam gelişine salam berip, ey dostum Ebu Bekir radıyallahu ta'ala anh, öýde adam olsa çykardaşaryk diýdi diye. Bir gurrunum ma sen bilen diýdi.
Hazreti Ebu Bekir Sıddık dipdir, ya Resulullah, öýde keseki yok, öz ähli beytin hesap, menma iki gyzymma, enanamma öz ählimiz we kesek adam yok diýdi diye. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam öýegi rakamda, ey dostum Ebu Bekir Sıddık radıyallahu ta'ala an, bana Hudaý Taala hicrete ecaze verdi, ruhsat berdi, buyruk boldy dipdir. Şonda Hazreti Ebu Bekir Sıddık dipdir, es-suhbet ya Resulallah, sen yurdun ütgötçek bolup hicret etdiň, maňa ýoldaş bolýanmy? Peygamberimiz naam hawa dipdir. Şonda Hazreti Ebu Bekir Sıddık gaty ağlady diýe. Gaty narahat bolup, bir tarafdan da Peygamber bilen ýoldaş boljagyna begenip ağlap, Hazreti Ebu Bekir Sıddık gaty ağlandan sonra, ya Resulallah, awaldan niýetlek goýupdum, iki düýe amada dipdir. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, ey Ebu Bekir Sıddık, mun kireyini almasan, kıymatını almasan bolmaýar dip. Onda ya Resulullah, sen näme diýsen şu, şun kıymaty 400 dirhem diýdi diye. Oham yerli yerden şu tada öýle namazdan öňçe yerli yerden hicretin, seferin goşun amad etmäne durdular diye. Gör ey musulmanlar, ýurdu ütgetmeli. Yok diýmeýär, näme dik gitmeliýmeýär? Begenip ağlaya. Hudaý Taala göňüzep näetdi bi bolmatda bi izi bolmatda bi diniň diýmeýär. Bir eden işim zähmetim puç gidip barýar. Ýurdum hep bermeli boldum. Bir Ferrari boldum diýmeýär. Şonda aňar berjek iwiçgije kakmaşyk aňar berlat üýşürüp beterde garyplyk zaman bolansaň, Hazreti Ebu Bekir Sıddık şu bir parçaňysyna ýanky iwiçgijiklerini goýup duwjak bolanna, duwmana zat ýok diýen musulmanlar. Şonda Hazreti Esma diýen gyzy bil guşagy bardy diýe, şu bil guşagyny çözakamda ýarsyny kesip, ýarsyna öz bilini guşap ýene-de o ýarsy bilen şu goşuny duwdy diýe. Zatun nitaqayn, Hazreti Esma ulahan lagaplarynyň biri iki guşaklygy izdiýdi. Sahabalardan iki guşakly, bir guşagy bilen goşy duwdy, duwunça duwdy, bir guşagy bilen bilen duwýar. Şonda Hazreti Ebu Bekir Sıddık 500 dirhem sermaýasy bardy diýe öýdüne kamil şu 500 dirhemiň hemmesini alyp Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bilen uğrajak. Inni 3 adamy çagyrýarlar. Biri Abdullah Urayqit diýen Leysiyan taýfadan. Abdullah Urayqit diýen adam gaty ýol tanıyan adam, giýjeňisinde de bolsa mesirler tapýan, şoňa getirip gurrun edip bir kirejik bardat bilen Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı Medine-i Munawwara ekitmeli, kabul edýär o da. Amr ibn Fehiri diýen bilen bir çofany bolmaly. Hazreti Ebu Bekir Sıddık ona aýdýar, ey Amr, biz gider şundan bizim ayağımızın izi pozular ýalak, bizim izimiz rettimiz pozular ýalak, birak goýuny düýäni näme maly bolsa bak şu taýlarda, oham umrak garalarına, hawa garalarına biz bir ýerde baryp gonar, şu taýda bize giýje şu süýtlerden sagdy getir diýip. Hazreti Ebu Bekir'in Abdullah diýen oglu bardy diýe, onu Mekke-i Mükerreme'de goýýarlar, gündüz aýlan bazaryň içinde, şäheriň içinde näme habar bolsa giýje ayak ýygnalaryndan soňra gelle bize habar berdi. Şeýde Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam safar aýynyň 22-nji giýjesinde döşenme giýje, dogurşy giýje. Ertesi döşenme diýip duka ýekşembe gün giýje öýünden çykyp gidýärler. Şonu Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ın Ebu Kahafe diyen bir nabiyine gözü batıl atası vardı diye. Dediniz niye gitti onu öz dostu bilen Muhammed bilen Aleyhissalatu vesselam yurdunu ütgötecek deyip indi yuvaş yuvaş hicreti dedesine aýdypdy öz kakalarına. Ona nämetdi, ona gitti dipdir. Şonu Hazreti Ebu Kahafe onu imanına getiriyor. Hazreti Ebu Kahafe diye dedeniz siz kösa gapdyraw diye. Ey musulmanlar, Hazreti Ayşe we otokda Hazreti Esma we ikisi dogry belagaty ýeten çağı dälentek. Belagaty ýeten agantek. Oglan çağı Hazreti Esma diýdi diye tarihte sebit görünglerden Hazreti Esma ýortup gidip dädesi öýüň bir guşaragyna sermaýalaryny goýýardy diye bir duwunçajyk bokça formanyny gyzyl kümüş nämesi bolsa eýem daşardan gidip Mekkeň awnjak daşlaryndan bir halta duwa kymda şu çüntdi goýup dädemiz
Şunu goýup gitdi Qaqa dip Hazrat Abu Qahafada gözü batyl bolan ha gelýän çağa boljak dip bolýa dip gidip istirahatyny etdi diýe. Entek iman getirmedik wagtyny. Sonra yola düşýärler Hazrat Abu Bakr Siddiq Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bilen indi nirde oturağa geçecekleri belli değil. Tevekkülü Hudaý Taala gaşyn uğradylar şeýle. Ýurdy itgetmäni. Hazrat Abu Bakr Siddiq Peygamberiň sagyna geçýär, bir mukdar ýörýär, çefine geçýär, bir mukdar ýörýär. Ewünden ýörýär, ýyzynden ýörýär. Dogry ýanyna durup gitmeýän ýoldaş bolup. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam diýipdir: "Ey Abu Bakr, nämesen sağa geçýän, sola geçýän, ewe geçýän, ýyza geçýän, näme bolýasaň diýip." Ona Hazrat Abu Bakr Siddiq diýipdi: "Ya Rasulullah, ewünden ýörýäm-de sırtymyzda Mekke-i Mukarreme, şondan düşman geläjek ýalak. Ýyzyňa geçýän diýipdir. Ýyzyňdan gidemde ewüňden bir zat geläjek ýalak, ewüňe geçýän. Kaptallan bir kemine damasyn diýip kaptalaňa geçýän, saňyňa geçemde soldan geläjek ýal, sola geçemde sagdan geläjek ýalak." Şey dip gaýgy etip men şeýtýanlydy diýýär musulmanlar. Aňyrak baranna Peygamberimiziň mübarek kewşi beter dar bolansaň, mübarek barmaklary, mübarek dawany yara bolup kan akmany durdy diýýär musulmanlar. Hatta ýurdun itgedenne wala namart dünýede aşaý musulmanlar. 2 gün hoş bolsa 3 gün waýmış. Neçegisi menzilmiş, neçegisi jaýmış. Bu dünýä mesle bir kerwan saraýmış, gelen ýük ýalyryp geçip baradyr diýip maktum bileşen. Namart dünýede musulmanlar güldürýän nädir, agladýandyr. 2 gün gülseň 3 gün aglamaly dünýädir bu dünýä. Peygamberimiz indi ýurdun itgetjek, şoňa olakan gamy hejranyň özü boljak. Mübarek dawany kewşi dar bolup yürüy bilmedi diye. Şonun Hazreti Ebu Bakr Siddiq Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı öz gerişine alıp yürüydü diye. Şey dip yurdu itgetmel. 10 kilometre, ela 12 kilometre Mekke-i Mukarreme'den daşalardan sonra Qara Sawr şoma ziyaretini de barýandyrlar. Şo tak barýarlar giýjäň bir wagtyna. Ohum Hazreti Ebu Bakr Siddiq Peygamberimiz gerişine goýup, "Ya Rasulullah, ştada bir din jalaýly, şu gawaga giýreýli bokuna ýyldyt" diýe. Ýürüp biljekdi Allah inni. Şonda giýjäň içinde garanky adamyň giýren ýeri däl. Taryhda agzalarna hey wara çetin ýer, ýylmanak ýeri bolmadyk. Öze möýmejin öýjügi bolan garanky gawaň içinde Hazrat Ebu Bakr Siddiq "Ya Rasulullah, durantek men giýreýin bir barlaýyn, pitaýda ýylanyň içýanyň ýaşaýan ýerleri bir barlaýyn" diýip giýirdi diýe. Görse deşik içi bir oturar ýalak, yatar ýalak ýerde ýöne kafirlardan bir bukunar ýalak bir gawat bolar, gizgeler ýalak ýer bolupdyr. Şonu Hazrat Ebu Bakr Siddiq'in bir padişahlaň giýýän donu wady diýe eline. Bahaly don, şonu çykarakamda ýyrtmany durdy diýe. Çaqsy bolmagan ýyrtyp şu gawaň içindäki deşikleň hemmesini şu bahaly parçadan tykdy diýe. Birje deşigine tykmaýa, onu eşdiýän taryhda şondan ilan çykyp Hazrat Ebu Bakr Siddiq'in ökçesinden çakýar. Inni Sawr diýäni şotada Sawr dağ, Sawr gawagy diýip aýdylýany şotada awwel nefer şotada ýaşap bir müddet igamet eden Sawrupda Abdümenat diýen adam ýaşansan Qara Sawr diýilipdir. Şotada bela fasila Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bilen Hazreti Siddiq Ekber şo içine jaýlaşanna Hudaý Taala ýannakdan ýogyrak bir mugylan diýen bir tikenme şonu gaty gördüp çetin bolup aňarsyn baryp bolmaýan bir giýjäň içinde şo daňdan öňçe şeýle Hudaý Taala buyruk edýär. Gaty görüp öz bir baryp bolmaýan molýa. Möý bolmaly şotada möýü de Hudaý Taala buyruk edýär, keleplede goý. Bir keptere de buyruk edýär Hudaý Taala hem hewurtge bejerstada, şotada da ýumurtkala üstünde de ýat diýip. Hudaý Taalaň emri bilen daň atmaka hem hewurtkesi bolýar, hem ýumurtkaly ýaşaňysyny ýatan şeýhagdaýda. Ey musulmanlar, daň atýar. Daň atandan soňra Mekkan kafirleri eýem gelýärler Hazreti Ebu Bakr Siddiq'in goýuna. Kim çyksa gawy? Hazreti Asma çykýar. Entek belagaty ýetmedik gyz oglan han däden diýe. Bilemek dädem akşam çykyp gitdi, bilemek närak giden diýip. Bile bilen Ebu Cehl Hazreti Asmaň dolagyna urýar, halkasy gaçýar musulmanlar.
Bir zat aýdyň. İslam bize gelmeden jirim belagaty yetmedik çağalyň dulagyna giydirilipdir ey musulmanlar. Menike din bilen bolmasam, menike dinden daşalsam, menike dinden daşalsam, menike din bilen işim bolmasa we din diýen nemet, gözen din diýen nemet elimden gidagasa, şu nemeti men elimden berelligim sebepli kıyamatta hatta agal zat bolmasa da Hazreti Asma biz bergili kullu ummet men sen rahat din tutar ýalyk dulagyna geydirilýär musulmanlar. O aýanda däki çekýän gynçylyklary o Medine-i Munawwara barany olar geler ey musulmanlar. Şonno Ebu Cehl lain Hudaý saklasyn Mekkan adamlarynyň arasynda qyýgyrýa her kim Muhammed bilen Ebu Bekir getirse aleyhissalatu vesselam 100 diýe şoňa jaýda berjek. Her kim de bize şoň üsüne elti bilse oňa da 100 diýe berjek diýär. Mekkan arasynda ulhan galtamallar, ulhan wehşi adamlar gaty gezmäne durýarlar. Şonno Hazreti Cibril Emin asmanyny Hudaý Taala'dan diledi diye. Ya Rabbim sen maňa ejaze ber. Şu Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın yatan gawagyny qanatym bilen şon örseýin diýip. Şonno Hudaý Taala diýe ey Cibril Emin settar men adım diye. Örtýän men adım. Men özüm inki hagyrterin, inki insanyň gözüne bir kişik mahluk, zayıf mahluk bilen inki azamatly mahluky özüm gorýaryn diye. Müýin kelefe bilen kepteriň hewurtkesi ýumurtkasy bilen Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'y gorýar musulmanlar. Şonno Ebu Kezir diýen bir Qayif adam madı diye. Ebu Kezir Qayif diýerler. Qayif tip näme diýerler? Tarihte bolupdyr bu zamanda bir ýoklaç Araplar arasynda da känmamış. Adamlaryň kıyafasyny görüp şu adam kimden öňü wesipdir, şondan öňü weselerde bil, hatda şu ayak jaýlaryny tanıyan gaty zorly bilimli adamlar geçipdir. Hatta bir merasimlerde bir zatda biriniň öýüne ogry gelýär, şu ogryň dawanyň jaýy we şu Ebu Kezir Qayif'i getirerdiler diye şu davany gör diýip. Şu davany görerdi diye sonra ulukhan Mekke-i Mukarreme'de bir hacın wagtlaryna da bir kerwan gelip ulukhan ezdihamlarda ayak gözlerdi diye Ebu Kezir. Şonda ayaklaryň basyşyndan şu ayak diýerdi diye kökde düşerdi diye musulmanlar. Ebu Kezir Qayif Hudaý Taala ilm beripdir. Şu ayaň basyşy şu dawan şoňky diýdi diye. Şey diýip tafardy diye. Ebu Kezir Qayif'i getirip mallar verip Ebu Bekir bilen Muhammed'i aleyhissalatu vesselam sen tapmaly bolýan diýip omuğa Medine-i Munawwara Yesrib diýeli Yesrib'e garşyny gidýärler. O da şu dogur ýa-ni aýtdyk. Hazreti Amir ibn Fehirek büýrük bolýar, näme büýrük bolýar? Sen mal wak Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bilen Hazreti Ebu Bekir Siddiq'ın dawany ýiterýärler. Şeýle maly garap bakyp şeýdip ýitirse de onu da şu Peygamberiň dawan bilen Hazreti Ebu Bekir Siddiq'ın dawany izarlap garasa ury eltdi diýe de ştaga gelip durşalar diýdi diýe. Şu tak basylyp durşalan dawan mundan aňarda geçen akla şey diýdi diýe. Hazreti Ebu Bekir Siddiq gurrun meriye 40 gez, yani 20 metrligimede geldi diýe diýen Ebu Kezir Qayif. Şu taga gelip durşalar diýdi diýe. Mundan aňrykda geçmänlerle boyun alýan. Şonda iblis lain Hudaý saklasyn. Şeytan aleyhillâna adam suratda bolup bozawaklyk etjek boldy diýe. Şu gawaň üstüne ýaty diýjek bolup durdy. Betbaht Hudaý saklasyn. Set hezalan sal iblis lain bu zaptar we emiral müminin. Näçe ýyl Hudaý Taala bende bolup bendelegi taman ýalak todyp Hudaý Taalaň dergahyndan daşalan lain. Onda Hudaý Taala Hazreti Cibril Emin'i öňkü dilegini bitirmänseň Ya Rabbim Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam ahir zaman Peygamberimin nusretine yetişeýin diýip Hudaý Taala da onu ejaze berip Hazreti Cibril Emin gelip şeytany öz ganaty bilen daşaldyp mahulcak aňyrakda näçe wagtda çelimde akyllan çaşyp gezýär diýe iblis aleyhillana. Sonra şu gawaň içinde Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın bir ma'ruf hadisi hemmäňiz de bilýäňiz.
Hazreti Ebu Bekir Sıddık qatı ağlamana durdu diye. Ey dostum Ebu Bekir, näme ağlayan sen? Onu ya Resulallah, sana bir zerer yeter mi hadip ağlayan diye. Onu la tahzan innallaha ma'ana. Ey Ebu Bekir, narahat bolma, Hudaý Taala biz bilendir. Ma zannuka bi isnayni Allahu salisuhuma. Sen näme pikir etýän? Bir iki adamy ki üçüncüsü Hudaý Taala. Şonu 3 gün şoqa wagtda gezip yat ýalaşatada. Giýje ýanky bernamalar bolýar. Hazreti Abdullah ibn Abi Bekr Sıddık gelýär habar etýän Mekken habarlaryny. O tarapdan Hazreti Amr ibn Fehire gelip mallaň süýdünden beri tagziýe bolar ýaly. Kulasa şey edip 3 günden sonra Medine-i Munawwaraga şeýin uğramakly bolýarlar. Ýöne olar inşallah näjere uğraýşy ýene edame sefer geljek heftelerden inşallah. Ýöne bir 2-3 gurrunma evvelkisi Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam kepterike hewurtke baglap ýymyrtgalya aňardan kafirler golaýlaryny uçup gidýär şo Hudaý Taalaň emri bilen. Şonda kafirler diye müň içinde adam ýaşaýan bolmaly ýogsa bir wahşy kepter ehli dedel wahşy kepter putady beýtip ýatmardy diýip şonda Peygamberimiz şo keptere dua etdi diye. Hudaý Taala seň nesline bereket bersin diýdi diye. Indi geň zady Mekke-i Mukarremede ta kıyamete çellim şo kepteriň neslinden bolup durmaly. Bir muğada köp düşasa Mekke-i Mukarreme inşallah nesip eder. Gitmediklere de nesip etsin inşallah. Baraňyzda bir muğadan şayet başga ýerlerden gelip göwerliýän bolsun, ýöne beniýeti inke şo bolamasyn diýip ehtiýat eden. Belki bir diýany oklasaň o da şoň neslinden bolsa adam fakir nämeden bereket alsak wellidir ey musulmanlar. Yine biri Hazreti Ebu Bekir Sıddık 3 güýje gündizden sonra şo qawakdan çykyp Medine-i Munawwara uğrajak bolany Hazreti Ebu Bekir Sıddykyň ýüzi güpçüş bolmaly. Ne 3 güýje gündiz ýatmandyr ağlap. Peygamberimiziň janyna gaýg edip. Peygamberimiz aýdypdyr: "Ey Ebu Bekir, näme heýwere ýüzüňde üýtgäpdir, gözüňde çiýişipdir. Onu ya Resulallah sen janyň gaýg edip men 3 güýje gündiz ýatamak gaýg etdim, ağladym" diýdi diye. Onu Hudaý Taala aşatada Peygamberimiz dua etdi: "Atakallahu ya Ebu Bekir er-rizwan el-akbar." Ey Ebu Bekir, Hudaý Taala sana ulukon öz ulu razylygyny bersin. Ulu rizwanyny bersin. Onu ya Resulullah ulu rizwan näme? Ulukon razyçylygy diýen näme diýenni? Onu ya letini kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima. Allahu Taala yetecella lil mu'minina khassa lil mu'minina 'amma ve laka khassa. Hudaý Taala kıyamatda özüni musulmanlara cümleten umumi formuna bir kökejek. Emma şu umumi kökezmeden önce sana has özünden çirim bir görünecek cennette diýdi diýe. Şu derejaňdan çirim, şu edenişiňden çirim diýip Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şey diýýär musulmanlar. Ey jawan oglanlar, dersin alaýly. Gelipdirsiňiz, näjere şu metlebe girmeli, niresin hal edmeli. Bir mozallen gurrun edecek bolýas. Ey jawan oglanlar, her kimde hunar bolsa arkalaşmaly zaman bolupdyr. Birikmeli zaman bolupdyr. Deslapky dersi adam bir güzeşdesini bilmeli. Nireten gelipdir bir haýsy milletiň tohum tüýüji, haýsy milletden öňü weserler. Hazreti Aýşe gurrun Meryem radıyallahu taala anha men awal pikir edýärdim adam pagat narahat bolanyna aglaýan mukadiyädim. Emma Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam atamyň ýanyna gelip ey Ebu Bekir hicret etmeli boljak, ýurt ütketmeli boljak diýende şoň dädem begenip şoňa gaty aglady. Ha adam begenenne de aglayan o diýdim diýe musulmanlar. Näme peýda gelýär şunda? Bir taryhy gurrunma ey musulmanlar 100 ýyldan aňyrda tarihi İslamda ba gurrun men o seniň namysyň gurruny, men o seniň önübesen aňyrdaky zenanalan gurruny, gyzlan gurruny, enelen gurruny 100 ýyldan aňyrda İslamyň taryhyny hatta şıgatça oftada bolup duruşy mesele fiqhin içinde gurrun edilýär musulmanlar. 100 ýyldan aňyrda bir gyz oglan şoň ýanyna gelip
sen palanik barjakmy, gudaçylyga gelýär palany sen agzýa diýenne şonda hiç jogap bermerdile diye. Ağlardylar diye musulmanlar. O hem şu ağlamak insan begeni waglyýar. İnsan narahat bol waglyýar. Şu begeni waglyýarmyka, narahat bol waglyýarmyka, bile keplimi hayaty bolan soň diýip şu ağlamak üstünde danışman de İslamiyle tahqiq etdi diye musulmanlar. Ahir şu netije ýetirdiler. Ahir şu bahse ýetirdiler. İnsan begeni waglysa gözüniň ýaşy sawuk bolýar. Bir zada narahat bolup ağlasa, jan ýaky waglysa bir zada gam bolup gözüniň ýaşy kızgın bolýar. Onun için sahabalardan Hazreti Ömer'de ahireti gaýyk edip gam bol waglansaň ýüzüni ýakýar diýip eşdiýänlersiňiz. O hem gidin şu gyýyz oglan ağlanna şoň ýaňagyny elle görüň. Ey atasy, ey erkek dogany. Ağlanna şoň ýaşy sawuk bolsa ursat berdigi, kızgın bolsa da narzalyk diýerdiler diýen musulmanlar. Şu milletten önübesen biz. Gözüniň ýaşyny gözüne tahqiq edip ahkam-ı fiqh Hanefi'de gurrun edilýär. Gyýyz oglan ağlasa istigfar edilenne hutbasyna, nikahyna, şoňa bir gudaçylyga gelenlerine, gyýyz oglanyň habar alynanna, şonu ağlasa näme şu ağlaýany rezaýetmi ýa hoşlukmy diýip fiqh Hanefi'de gurrun edilipdir şeý musulmanlar. Kıyamata çelim mesele bolup galypdyr. Näme diýip mesele bolýar? Men bilen sen önübesen tohunbasyň gurrun ey musulmanlar. Hayaň bolmaly, iffetiň bolmaly. İkilenji derside ey musulmanlar, biz Hudaý bilen ýaşamaň bernamasyny bolmaly. Hazreti Ebu Bekir Siddik bilen Peygamberimiz gara sawurdy. Peygamberimiz näme diýdi şonda? Hudaý Kerim diýdim ýa diýmedi. Ma zannuka bi isnayni Allahu salisuhuma. Fa anzalallahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha. İlla tansuruhu faqad nasarahu Allah. Hiç kim kömek etmesin diýipdir Hudaý Taala. Faqad nasarahu Allah. Hudaý kömek berdi o peýgambera. İz ahrajahu allazina kafaru saniyatnayn iz huma fil gari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Fa anzalallahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha. Hudaý Taala taýid edip ey musulmanlar Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam kan nusret berýär. Ey jawan oglanlar. Bizim ýaşaýışlarymyzdan magal esefi şedid biz din, diyanet Hudaý Taala'dan gaty daşalyp barýar. İki bolup musaferete getsek, üçüncümiz Hudaý bolmasa biz ýene de kellemiz daşa degerek musulmanlar. Eşitmeýäňizmi, görmeýäňizmi şu matjamaň puşaşyndan kim mahareti bilýär? Yürüp duran kelas näçe türkmen sahradan yürüp duran kelas bolsun. Näçe kelas bar? Bir kelasda heftede bir 45 daýyga. Ama 24 saat faaliyet bolupdy. Fezai mecaziň üstünden bir hayaýyn terbiýet vermeden çürüm. Haýatly özümizden niru we garibelere, biganalara, şeytana leşker we garbyň bernamasyna ferhengini leşker we her mantakada her awada we haýatlar we bize başga ýurtdan bomba atom bilen dargatmak gerek. Bomba atom bilen biz imanymyz gidip bermer. Bizim şu aradaki modeller bilen haýaty edilýän bahsler, arayışgerler, saçlysen kesilipdi, renk borypdy. Bir zaman biz saça hassas bolardyk. Gyýzaglar bazarda gezip aslında saça atdy bolupdyr, göbek de atdy bolupdyr. Göbek kökene atdy bolupdyr, utanmaýanny. Inni yalaňaçlanmak üýlüge gelipdir. Çak berýär üýlüğüne çelim yalaňaç bolýar. Ýanyna da hijaply görseň bolýar, ýanyna da hijaply ennesi bar. Ey enne, sen meger gadim ulukhan arasy ýerden dünýä gelmedingmi? Nikah bilen dünýä gelmedingmi? Gyýzyňa bu orskady berýän. Maňa jaýy sual şu ýanyňky muhaccebe, ýanyňky ennesiniň puşaşy gawy, çak berenak saçyny örtüpdir. Emma gyýyz oglan hem göwüň kököpdi, hem saçyny kököpdi. Göbek bilen saçdan aňarda indi gelip üýlüğüne çelim çak beripdir. Üçüncüsü Hudaýmyşaň ey musulmanlar. Üçüncüsü kimşoň? Näme diýip şeýtýäs biz? Näme diýip öz dinimizi, öz hejabymyzy, öz esaletimizi biz gawwermeýäs, ýigrenipdir.
bir awaralyk geler ey musulman dogullar. Ya men bir hele ya bir gyz oglany araýyş etmediýende adam sana münkür hesap edýär. Adam senin dili yok, ihtiyarı yok. Bir zat diýse özüne otlajak. Yok da olsa kaçıp gidecek, en atası şiir olup gelecek bir koşun mu olup öyle. Ne mi deyip, sen bana puşuşuna at da kaptırsın, sen bana saçına at da kaptırsın, sen bana münkür olayan, münkürün görürün değil. Haysi din, haysi ferhenk, haysi insaf, kıyız oğlan buduna çellim görünmekliğe razı oluyor. Saçını göbeğini görünmekliğe razı oluyor. Bizim isteyenimiz, mezannuka bi isneyni Allahu salisuhuma. Her yerde ol, iki olsan ikilenciyin Huday, iki olsan üçlenciyin Huday, üç olsan dördülenciyin Huday olsan nip yaşayas. Bizim bernamamız şey Müslüman toğullar. Meğer kadimde biz nikahlamızda piyada gazi yoktu mu? Piyada gazi başka mezheplerde başka kavmiyette yok. Fakat Türkmenli var Müslümanlar. Ne mi deyip kıyız oğlanın hayası olansan, celese-i akda gelmekliğe hayası olansan koyulan zat. Inni mene ahun, inni taqdirlara belli, jamiaň bereketi aýgynyň doğup ýaşmaklagynyň öz bir olakon asbaplar şolan hormatyna doğupdy. Ýogsa doğmaly äley musulman, men özüm bu bozorgwarlaryň ýetişmeýän wagtynda, biriň eliniň ýetmeýän wagtynda men özüm nikah edýän jelese-i nikah özüm utanýan ey musulmanlar. Nikah edenden sonra gawy bir gurrun merjek bolýan bir aýtjak diýjek zatlaňma sana dinden, diýanatdan, insafdan, wajdandan, bir-birine de mehabbet bolup arka çykmadan, Hudaýy hoş etmeden, diniň ýardyny mütürip duran insan Hudaýy hoş etmeden şeýle bir aýtjak bolýan. Hamun iken nikah edipdi. Piyada gazi ile nikahly we bizde şolardan öňe basan zenanalar haýsy. Ey musulmanlar, şu taýda arasyny açyp bolanak, bir-birine dewleti bemezdiken nikah ilandan sonra men şerm edýän şim telefonna aýtman ey musulman, özüm utançyk aýdýan. Näme zatçy perdäni ýyrtdy ey musulmanlar? Kontrol etip bolmaýam seni. Girip bolmaýam seni, wurud edip bolmaýam. Misirde bir olakon waizleň biri, bir muallifleň biri bir wagt birden aýdýa, eýetuhal ummahat qallilu minal halwa ve aksiru min i'dadil rijal. Ey eneler, ey jamiany saklap duran, nesil terbiýet berip, nesil jamak eraye berip duran eneler halwadan deserden el çekin diýipdir. Men gyýdym halwany bişirip başarýa, palan deseri aşpeziňi bişirip başarýa, zebany harajany bilip başarýa. Bu zatlardan geçin diýipdir. Bunada ihtiýajymyz ýok. Biz jamiede pak bolan enek ihtiýajymyz bar. Jamiede Huda ters bolup duran ferhengi aňyrdan gelen gözüniň ýaşy bilen nikahyny orusgatma diýýärini düşünýän gyýylardan şonu gelip innikilere geçirip, şo ferhengi geçirsin diýip, şo denanalaryny ýazymyz bar musulmanlar. Kedbanuy qawlattır. Hayyati qawlattır. Hunar qawlattır. Emma hunardan onça içinde bir ferheng bar, dogurluk bar, şu dogurlugy gitmeli. Diýmeýän ama aňardan kafirlaň näçesi, nädip güldürýäs biz bulary. Bir zaman mady kafir musulman urşardy İslamyň taryhyna. Şonu musulmanlary şähwetini, haýajany oklamadan çyryp luht saçyalaňaç awadan gafirlan gyzyny iwererdiler de akarsun kenaryna. İşte öýlenemez bolar, ikinni bolar, musulmanlar gelip dehret kılar. Şonu gyzlary iwerin diýip. Şonu musulmanlar dehret kılardy diýe. Karşyna iwererdiler, jasus iwererdiler. Näme diýe, näme wakynyş kökü diýe diýip. Şonu musulmanlar dehret kılardy diýe, aslyn goýa ýanyna bir insani ýok ýalak, ýanyna bir luhdenane ýok ýalak gidip dehret kılıp ýene de ibadeti bilen bolardylar diýe. Kafirler fakat şu hareketi görüp ýurduny tapşyryp şekast ýerdiler diýe musulmanlar. Han şu ferhenkler, han şu ahlaklar. Kijiwe edýän naharahaty bihaýaçylyk o oň elinden tutupdy, o oň elinden tutupdy. Hazreti Amine vücuda harajysy ýok bolsa Peygamber dünýäge gelerdimi? Hazreti Amine bolupdyr, täke Peygamber dünýäge getirmeden çyrim gelipdir. Hazreti Umme Eymen gelipdir. Hazreti Osama dünýäge getirmeden çyrim.
Ümmü Eymen kim Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Ümmü Eymen ummi ba'da ummi. Men ennem dünýeden geçenden sonra maňa enelik eden Ümmü Eymen diýdi. Lawla Asma ma kana ibn Zubayr. Asma'yı ýalygyny şeýle ýyrtyp Peýgamberi goşun duýa kafirlaryň mukabelini Ebu Cehli ke Firavun hadihi ümme sanadi de Qurayş defendi ýerde diretýän insanyň ona dädemden habarym ýok diýip dulagyna çeki iýe täke din ýaýran ýalagy musulmanlar. Degse jana qarralagyň zäheri boluq bolar göňül gowra şäheri elleňse ýigitligiň bahary gowwat gaçar diýzekler bil galmaz diýip durmakdy bolýan. İştiçken hesaply da geljek bolarsyň. Kafirler görmeýärmi? Aşup boljak bolupdy. Emniyete gize tähessüs wagtda doga edilenseň bir dünýä dargamany. Şeýle aňylamanyň şuma jeň boljak bolmanyň, ýurdap bermeli bolmanyň osmay musulmanlar. Hatta agal men jamyada ýaşaýan zenanalar sizden isleýän hatta agal bir zat diýilen ertäk gün ýurdumy edip bermeli bolamyzda keyf edip ibadet edip bädik. Wagşy ibadetten galyk diýmeni Hudaý Taalaň dergahyny elimiz galdyrmany bir ýüzümüz bolsun ey musulmanlar. Keyf edip günämizi edip bädik. Maskara bolar ey musulmanlar. Ya başga milliyetler bilen şunna ýeýin bir tika gurrun täze bitirken bolýar. Öz milletiniň arasyna erdeşi ýok bir insanlar we öz türkmenleriň arasyna erdeşi ýok, innegi ýok, hormaty ýok, sylagy ýok. Gidiye başga milliyetler bilen izdivaç etdi, başga milliyetler iki egri tanylýar, möjek tanylýar. Türkmen hemişe saf tanylýanlar. Türkmen hemişe dogry tanylýanlar, sada tanylýanlar. Her nämeseň de sadadyr ey musulmanlar. Dogurdur. Dogry milletiň arasynda gidip egri bilen izdivaç etdi. Onda gel fezai mecazi de tebliğ etdi. Bize muvaffak bolduk diye. Şunu gaýgysyz bilen evvela bir nefer wagan erdeşi baý bolsa, el ele ýetirmen öz milletiniň arasyna jaýlanady bir. İkilenjisi, asıl Türkmen hiç moda garibelere berýändir, başga biganalara berýändir. Berýän bolsa aňardan bir ýerden ittisal bolýan damarlar awal taryhda aňarda atasyndan, kakasyndan, mamasyndan, babasyndan bir ýerde şo gowma bir weslet bardyr, şo wesletiň ösü bilen gelýändir. Ama hiç moda arlant bermen esalati saklajak bolaylyň musulman doguldur. Andigarra ba'da ayyam we shuhur, wandigarra ba'da mark az qarigur. Verdehendeş muhleten der garigur labudan peyda şevet yawmun nushur. Hazreti Mevlana aýtypdyr. Adam günah etse bir näçe wagt sonra başyna görämasy bolýandyr diýipdir. Andigarra ba'da ayyam we shuhur, bir näçe gün sonra başyna görämasy bolýandyr. Andigara ba'da mark az qarigur bilen teklerde dünýede hoş bolup ýaşar. Şikesti imer eden günäsi sebepli. Ol adam gabrda jogap bermeli bolar. Verdehendeş muhleten der qarigur labudan peyda şevet yawmun nushur. Bir mowada Hudaý Taala bir zady sebep edip gabrda da rahat ýetse kıyamatda baýat jogap bermelidir. Bizim gurrumuz ferhengiň gurrun ey musulmanlar. Ýanky gurrun oturdan pikir edin. Niredin nire gelipdir ey musulmanlar. Bir pikir edin şuna. Ýaşamyzdan orsgadymyz bilinýän denanalary indi toýuna çelim wädeleşýär. Toý edemden sonra gaýgydan çykan, ondan sonra gelip keyf edip sen bilen gezernip wädeleşýän millet bolupdyr ey musulmanlar. Hudaý Taala bir kim agybatymyz behaýr etsin. Tahsirlerden siz ýanak beýik arasy milletten isteýäs. Ken doga edin milletimiz efsari tamam bolupdyr, boşanypdyr. Inni kontroldan çykyp barýar musulmanlar. Geçen heftelerde de aýtdym, biziň ulukhan mozelimiz, biziň ulukhan aýbymyz näme? Biz her ýerik barsak muassir bolup bilmez, mutaessir. Her kim halan ferhengin biziň özümizde goýsa biz haridar. Her kim halan puşeşin etse biz haridar. Her kim halan ferhengin jaýetjek bolsa biz haridar. Ja düşýär türkmen, onu edmäýin. Akıllı adamlar, bilimli adamlar, ferhengin üstünde işleýin, bizde kömekleşeýle, jawan oglanlar. Fezai mecaziň üstünde kärrek faaliýeti diýili. Live'däki dogullar, ya siz ýanak dogullar, biz istiýas jawan oglanlar, editorlar. Bir miktar zähmetimiz kärrek çekeli, bernamämiz kärrek guraýly. Belki belligu anni walau ayatan. Bir nefer de şefasada gidip ewurlenmasa, bir nefer gitjek üstünde ewulsa bize kän bortdur. Belki Hudaý Taala siziň we başga ýaşaýan arasda dogullarymyzyň hormatyna arasda ferhengimiz ewilip gelip
Cevallamıza, zenanalamıza da tova haya nasip edip, iman bilen yaşap, iman bilen dünyadan geçmek hemmemize nasip etsin inşallah. Nefere bir ahmet Allah'ı betulları dua edelim. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.